Salam edýdiler, tagaman oturanmysyňyz? Biz siziň her biriňiziň yrsygally, bereketli, döwletli ojoklarynızda janyňyzyň sag, başyňyzyň dik bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmi damara waşyklary beklenmegini arzulap, aýdym bolup galaýnatly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Hormatly prezidentimiziň saýasynda medeniýetimiz sunugatymyz galkynýa, türkmen operamyz galkynýa, bagışçylyk sunugatymyzy uly işler durmuşa geçirilýär. Aýdym bolup galaýnatly gepleşigimiziň şu gezek sanyna da Türkmenistanyň halk bagışçysy Usat Halipamyz, mukamçy kompozitor, Türkmenistanyň halk bagışçysy Orhan Nefes Döwletnazarowyň döredüjlük ýol bardy taýýarlamagy maksat edildik. Ine bular bardy söhbetdeşlik etmek maksady bilen bugün biz gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artistlary Paraha Şeýhimiz, Pelwan Hamidow, şeýle-de Halipamyz Şemşat Hojaýewa, Türkmenistanyň at gazanan bagışçysy Kerwan Ýowbasarow, Maya Kuliýewa adyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň Halipa mowlumlarynyň biri Magtum Uliýew, şeýle-de halipalarymyza, usatlarymyza sadannalyk etjek gyjak saz guralyna Spartak Atakow, şeýle-de Ýazberdi Hydyrow. Hormatly mehmanlar, şuň siziň ähliňiz söhbetdeşligimizde hoş gördük. Hormatly prezidentimiz Halipa şäherlik ýoluny dikeltmeklik bilen ählimiziň sunugatymyzy görkezmäge uly mümkinçilikler döredildi. Medeniýet sunugat işgärleriň haqqy gonlary gahrman arkadamynyň Halipa şäherlik ýoluny dikeltip bermegi bilen Türkmenistanyň halk bagışçysy Orhan Nefes Döwletnazarowyň hormatyna şu gepleşik taýynap oturdy. Men ýaşlygymdan öz kakam Ýerli Magtum Uliýew. Şondan aýdym öwrendim, halipalar öýe gelýärdiler, aýdym saz edýärdiler. Şo halipalaryň içinde Orhan Nefes Döwletnazarow halipada gelýärdi, gatnaşýardyk. Halipalary arzu edip aýdymlaryny diňläp, Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýa okuwan ýetibämiz çekdi. Orhan Nefes Döwletnazarow halipanyň ýanynda baryp köp aýdymlar öwrenirdik. Şu adam Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda halipa bilen bile işleşip bör. Halipa şäherlik ýoluny arkada prezidentimiziň dikeldip bermegi bilen bugünkü günde bir näçe şägirdler galkyndy. Halipalaryň gönnün gön şägirdi bolmagy münasip bolarlar. Bir näçe aýdymlar öwrenip ýerine ýetirýärler. Onu näme magtum bolmalym? Halipaň özünden öwrenen aýdymlaryňyzdan birini ýerine ýetirip berseňiz. Halipadan öwrenen öz ilimiň gara gözli gyýlary aýdym aýdyp beräýin. Bolýa. Fakir bilen salam verir güneşe, ödilinin karı gözlü kıyları. Gürküyara eşeği toyundur konuşa, ödilinin karı gözlü kıyları. Kadınlarla bolup seyle çıkarlar, erkin veririp asın takarlar. Dünya belli acı paylar dokarlar, ödilinin karı gözlü kıyları. Acap nağışları dikeyim o yollar, Gülistan ancak yanı başa giyirler. Kırkmın hüner bolsa baylar tüyürler, ödilinin karı gözlü kıyları. Cennettir bolur hürler, sınar boyun yitler hür yardır. Devil kimin baştan ayaklayım, ödilinin karı gözlü
başın ayaklayırdır. Ödüdümün karı gönlü kıyları. Halipa Türkmenistan'ın halk başçısı Oraz Nefes Döwlet Nazarowyň dörejülik ýol barda mehriban watandaşlar, şägirtler bugun kowuna gowy sözler aýtýarlar. Elbetde ýagşy adam bolup, ýagşy at galdyrmak bu diýsen gowy zat. Biziň indiki söhbetdeşimiz Halipaň şägirtlerinden Türkmenistanyň at gazanan bagşçysy Kerwan Ýowbasarow. Kerwan malum söhbetdeşliginizi dowam etseňiz. Maýa Kuliwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa gelenmeden Türkmenistanyň halk bagşçysy Oraz Nefes Döwlet Nazarow Halipada şo ýerde zähmet çekip o işläp beren wagtlary bizem talip bolup okuwa geldik. Şol taliplik ýyllarymyzda Oraz Nefes Döwlet Nazarow Halipada hünär tapagyndan okumak maňa da nesip etdi. Oraz Nefes Döwlet Nazarow Halipada men saňa diýdim mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny hemem şu ahal bagşçylyk sungatyna aýdylýan aýdymlaryndan bir näçesini öwredeýin. Şägirt eliňem bir gowaken öwrenmäge dip şonu ýaly gowy sözler bilen Halipa bir näçe aýdymlary, halk aýdymlaryny öwretdi. Elbetde bagşçylyk sungatynyň aksiniň düýbi özeni bir şu ýöne her ýoluň bir aýratyllygy bar. Bokurdokda jukguldylan alnysy aýratyllygy, taýlaryň ýerine ýetirilşi şo Halipadan bir näçe ahal bagşçylyk sunatyna aýdylýan aýdymlary, hemem mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny öwrenmek nesip etdi Halipadan. Halipa bilen şuň kullerde de gatnaşykda ne gahrman arkadamynyň Halipa şägirt ýoluny ösdürmek bilen şuň kunna da Halipa bir näçe taliplere bilim berip Halipalyk etip gelýär. Şoň bilen bir hatarda Halipa bilen şuň kunna Maýa Kuliwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bile zähmet çekip ýördi. Şuň kunna da Halipadan köp zatlar soraýar. Halipanyň bir ustad taraplary oň özü goşgom düz berýär. Halipa bir näçe özüniň düzen goşgulary bar, onuň bir näçe özüniň döreden aýdymlary bar. Onuň Halipa bilen ýene bir ýatlamaly ýerem ne vilayatlarymyzda bagşy adanlaryň ýörüýte olşurwan perden galtana bagşy diýip o ýaş bagşylary ýörüýte bir ösdürmek üçin bir näçe bäýatleşikler geçirilýär da bagşy adanlaryň arasynda. Şonda da ne Şemşat Halipa bar, Oraz Nefes Halipa bar, bizler Aman Gowşut bardy. Nuriýat Bayram Türkmenistanyň halk bagşy şolar bilen bilelikde biz bir näçe vilayatlarda ençemegedek o iş taparlaryna bolduk. Şo ýerlerde de bir şägirtler diňlänne, olara maslahat berenne, Oraz Nefes Halipa bir jaýdar, ýerlikli aýdymyň sözlerini gowy ýerine ýetirmek, düşünükli aýtmak, şonu ýazatlary Halipa bir çintkap düşündirýärdi. Ondan bir aýratyn tarap Halipa şu aýdymyň sözü kiminki, şu aýdymyň taýdy kiminki diýip şu wagt sorasaňam derrew haýsy aýdym bolsa jogabyny berip mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny öwretmekde Halipa hasam bir ustad Halipa hasaplanýar. Ýurdumyzyň ählerine de şu Halipanyň ýazgylarynyň üstü bilen onuň gaýbana şägirtlerem köp. Ne ustad Halipa Sahyjep barfyň sadyna Kerim Gurban Efendiň sözlerine Oraz Nefes Halipadan bir talip wagt öwrenen aýdymlarymyz bar, ýaýlyklar bar diýip şol aýdym şu wagt ýerine ýetirip beräýin. Keş deylesem garay, onun çölünü, çetili çerkezli yaylakları bar. Kucaklasam elim yetmez bilinem, kocaman sadıkları bar. Güneyleri bardır yaşıl yılaklı, çopolları bardır yığır tayaklı, çolukları bardır yengil ayaklı,
Yallerin ey adi sulukları var. Beyle gatip karay kumun kısını. Ya da vakti görsün sopun kusunu. Kıyır gelirleri kalın zıplar seni. Masin bilen yanlık yaymakları var. Ay belini gödün ey kül gülep dastan. Ceyhun tarafını çerezsin bostun. Derya füsü gel yuvuz yuvuzdan. Kenarında yaşıl bayrakları var. Derya füsü geldi yuvuz yuvuzdan. Kenarında yaşıl bayrakları var. Mehriban vatandaşlar, elbette halipaların vehiyinin köp türlüğü bilen tapawutlanýar. Halipalar ýaşlaryň arasynda, şägirtleriniň arasynda bir näçe uşunly aýdymlar ýerine ýetirmeklik bilen, ýazgylyk ustaatlygy bilen, sada bolan ukuýy bilen tapawutlanýar. Biz gepleşigimiz söhbetdeşik arkaly dowam edýär. Biziň inniki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidow. Pelwan halipa söhbetdeşlik siziň bilen dowam etsek. Benim öz ýaşlyk ýyllarymda Ahal welaýatynyň ajaýyp bilinit ojoklarına rahmet çekýäkak ine Milli Konserwatoriýam bilen şu ýokary okuw mektepde bilim alýan şägirtlerden habar gelende men şeýle buýsonum te halipana wat ýanyny görmäkmin. Şonu şu ýokary okuw mektebe çagyryp halipa görjek bir diýdarlaşmana diýip habar gelende men begendim buýsonum. Şeýdem ilkinji adimler Orada pet halipa bilen şu Maýakuly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna beýik çynaryň düýbürine ilkinji gedek men halipa bilen duşup bir näçe saгаtlap bu gurrun edip halipa şähertlik ýollary, halipa bilen geçen ýol, öz durmuş ýollaryndan şu zatlar aýdyp halipa bilen ýakynan tanşan geregim şu. Mukamçy kompozitorlaryň döredilýän aýdymlaryň döredilýän aýdymlarynyň ilkinjilerini ustady Qur'an Efes döwletine halifa diýsek men öte geçdigim bolmaz. Tawal halifa ýa ustad mukamçy kompozitorlaryň bilen ýolaman halifaň aýdymlarynyň döredilýärini häzirem şuň kunem. Bizim şolar diňläp çeşmeler aljakmy ýa-ýa gaýalar alsaňam, durnolary, dutarym, gojalar şular ýaly bir belli-belline sarygy saklanmyrat atawal halifa. Şol aýdymlaryň hemmesini bir sözünü pert yerine getirip bir öz duýgusyny goşup öz gaýnawlary bilen yerine getiren aýdymlaryny şonu halipa bir gowy söz diýdi. Şu aýdymyň sözüni dürs yerine getirip dogry basymlary bilen dogumly yerine getireňde eýäm aýdymyň 50-60 götürmeden sen ýeňejeksin diýdi. Halipaň aýdymlaryny dinleýäňde de ýanky hemmesinde de gaty bir sözlere basym berip pert düşünükli dinleýjek. Qur'an Efes halipaň özüni aýda nesihatyny alyp hem de ýazgylarynyň hem ben dinläp şu aýdymlary ýan gaýdan aýdymlaryň özüne men ýazga geçirdim. Bu saat gyjak şeými Türkmenistan halk artisti Muhammed Niýaz halipa gatnaşykda bolup halipaň özünden hem kandidatlary öwrenmek maňa meýser etdi. Bile zähmet çeken halipalar şu ýerde ýatlamaklyk gowzat sebäbi bir näçe aýdymlary ýazga edip bize miras goýan ustatlar halipalar bolup durýar. Onu söhbetdeşlik şu ýerde Maýakuly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna zähmet çeken halipalaryňy da geçireli. Soň söhbeti dowam ediber. Türkmenistanyň halk artisti Maýakuly adyndaky konserwatoriýanyň ulumuoğlumy Muhammed Niýazow. Orada Efes Döwlet Nazarow bilen
Men şu 80-nji ýyllaryň başlaryna tanış boldum. Şu döwürler daşary ýurt saparlaryna gidip orada pedagogy bilen ýollaş bolduk. Ýolla tana diýilşýärli. Orada pedagogy ulu bilen ulu ýaly, kiçi bilen kiçi ýaly, deň duşy ýalak bolup danym şo saparlarda özüniň şolar ýalak bolan görkezýär, da adam kärçiligini. Orada pedagogy bir mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny ýerine ýetirmekde de gaty ustatlyk görkezdi. Halkymyza özüni şeýle ul derejede özüni tanatdy, başylyk derejesinde. Mukamçy kompozitorlaryň aýdymyny aýtmakda ol hemme başa gaty başarly bolmarana. Ýöne şu orada pedagogyna beýleklerden tapawutly şol mukamçy kompozitorlaryň döreden aýdymlaryny edil halk aýdymyny öwrenşi alak edip şonuň da ustatlyk ýerine ýetirýärdi. Orada pedagogy bilen Gazakystan döwletine saparda bolamyzda şo ýerde bir ýatlasym gelýänler. Türkmenistanyň halk artisti orada Ananepesov bilen men orada pedagogyň ýanyna sadyna bolmaly şo ýerek sapar ogratdylar. Şonda orada pedagogy meýil salar diýen aýdymny aýdyp, soňunda da biziň halk aýdymlarymyzyň bir jemlemeli ýeri bolýar da, şo jemlenýän ýerinden şo orada garaşylmadyk ýagdaýda şu ýanky, şu taýyn jemledi bolýan, şu zalyň içinde ýöne el çarpışmalar bolýar. Orada pedagogyň açyk sesi bar. Açykdan şeýle bir eseýji sesi bar da. Hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Ene taliplerimize halipa şähertlik ýoluny ýöredip berdi. Ene şular ýaly mümkinçilikler döreden hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Aşıklar şivesi karıgın bulur, bir tomar şeklinin Gödünün yağsa sevin tel bulur, telli kurban olun senin teller Alyasın gönlüm kımı soran nasip desemle inseyan arbide olanla Bu sonu fiyasıl başı görünür asım könlüm talvaz eder Höhlerime Ayra düşsün eli kalbim yay olur Ayrılmasam gönlüm azap say olur Her bir günüm aydır ayım yıl olur Ayım uzak gitti yıldan yıllar Kemine koymanır yar bilen yari Felek tellari bölgedenin var Senin dilim benim dilim hüneri Nefo olup kalbin ileri Senin dilim benim dilimin hüneri
kalsın soğulu bilemizdir. Türkmenistan'ın halk bağışçısı Orhan Nefes Devlet Nazarfın zahmet çekip görmew hemmemize uly täsir edýär. Elbette. Ýaşlaryň arasynda görüllü mektep bolup durda. Siz söhbeti halipadan öwrenen aýdymlaryňyz barda dowam etseňiz. Türkmen halk aýdymady meşrep, bilen marmy, ýani Türkmen halkym teşnit. Şoňa meýil halany sadymyz hanalýan şol aýdymlarym terede otur halipaň öz dörejilik ýolunda bolýan. Bir joşkunlyk konsert çykyşlarda bolsun, toý bayramlarda bolsun, şu bir bagşy gyzywrana mewjurup bir şol aýdymlary uly joş bilen aýdýan aýdymlar ekenne. Bu zatlarym näme halipaň bir ustad halipalardan tälim alyp ýene bir gowzady Türkmenistanyň halk artysty ustad gyjakçymyz halipamyz Atawlifdir. Men kän zat halipadan öwrenim diýip aýtdy-da. Şu halipa Atawly halipada meňem halipamdyr şagirt diýip maňa şu zatlar aýdy. Diýmek näme ol gow döwürde ustadlar bilen ýanky öz döwürdeş bagşylardan, sadanydan, sahagaýal ustadlardan, ýani Atawly halipa ýaly şeýdip kämil sunugat bilen şu döwürge gelip bizim özüm hemmemiziň halipamyz da. Indi menem mümkin bolsa şu Matymul Praýyň sözlerine awat galsyn diýip bir goşga halipaň bir öz döreden sady bar. Seher tür Hudaya yalvar. Seher tür Hudaya yalvar aslan azad kalsın. Yamanı koy yavşa yol ver, şeytan işe divan kalsın. Hep yaşı göde kulak salgın ey, seheri vaktay didar buldum. Yaşlardan ey alkışı algın, ömrün artık yad kalsın, kalsın ey. Başa mehnettir ey, dünyanın maylın olup. Hep yigide oğul devlettir ey, mal kalının ey, dünyada kalın. Yigit koşay at yaradır, işlere cüret gerektir. Hep pis oğullar yaşınaktır ey, parağı yaşı at kalır, kalır ey. Mal galının düryat kalsın ey, parağı yaşı at kalsın, ömrün artık ey yat kalsın. Başta da men ifade şol çağlar köşküne gatnaýadym. Men otaýda halipam durdugly anlaýyp, ondan köp aýdymlar öwrenipdim. Sahalarym öwrenipdim. Ilkinji halipam durdugly ýöne soň şu studiýada Orhan Nefes halipadan aýdymlar öwrendim. Orhan Nefes halipa diýilende näme mukamçy kompozitor özüniň şu hemme ähli bagşylaryň mukamçy kompozitorlaryň döreden aýdymlaryny ilkinjiler we birine ýetirji diýdim. Ýalňyş mende Pelwan halipada aýtdy ýaňy. Onuň şu durnalar, gyýylar, ýene-de şu käkilik, udeýler Orhan Nefes halipaň aýdym bol galy da sebäbi şoň ýerine ýetirişi bilen
adamlarda şol aydımlara bolan söýgü döredi. Ol aydımlaryny halk aydımlaryna öwürlüp ähli toýlara baranda da şol halk aydımlary hökümine şonu bir aýdyp beräýsiňiz diýip haýsy diýerler. Şo halipadan aýdym öwrenip soňa bakmalym meni näme şo ansambla işe gelmeklige getirdi. Şo ansamblada bir näçe ýyl işledim. Soňra meni Maýykuly adına Türkmen Milli Konservatoriýasyna işe gelmek meýser etdi. O taýda da ýene de halipa bilen bile işlemeklik meýser etdi. Orada nepet halipa on eliti. Şo taýda öwredende dirw alyp bolýar da şo öwreden aýdymynyň taýdynam sözünem düşünükläýdi ýa-da Türkmen owgaçyly ýylymyna kämillik ýoluna da gepleşik badyryny şo halipalaryny pelwan we parahat ba şo gepleşikde imen agdasy oturýar, şonu ita şo gepleşiň maksady aýdymlaryň sözüni dürüst aýtmak diýär. Şol halipadan öwrenen aýdymlaryny hökmen dürüst aýdýan sebäbi şol ilkinji bolup aýdymyň sözüni dürüst aýdanda taýdyny gowy çalmany öwretýär. Taýdam näme gowy çalanda aýdymam gowy bolýar. Aýdym aýdyp oturkan ilin gowy bolanyny taýdandan bir kösünmeýär, ýa-da man ýanda taýd çaly bilýär. Şo zatlara da maslahat berýärdi. Onuň özi mukamçy kompozitör köp aýdymlar döretdi. Onuň ol goşgu döretdiň kerwan maşyny aýdýaly, makalalar ýazmakda da, gazet jurnallarda da köp makalalar bilen çykşadan halipa ol. Kimma adam mugallim bolup bilmeýär da sebäbi mugallimçiligiň özi aýratyn kärol. Şonu talipleri ilm berene şol ähli urda taýdyň her bir sözüni düşünür bilýär. Şo näme manyny aňlady. Şo halipamdan şo studiýada okan döwrümde öwrenen aýdymma durnalar diýip şonu ýerine ýetirip beräýin. Altın güldüm gelinle, durna aşık güldüm. Göğe kıydın ümmeti, gökte kanat kalayar. Gök atmanın kaymatı, güzel gözlerim anlayar. Döngür kurap pırlanar, durumlu durmalar. Düşletirin keşfini, bulan çok tuğdurmalar. Gül ülkemden göçmeğdir, gül ülkemden göçmeğdir. Yadilere uçmaktır, dermandır tuvaka, yadilen tuşmaktır. Akanatlar kalgıta, gülüm kendi kalgıtır. Sizin bilen hoşlaşıp, yüzün karar kalmasın. Sizin bilen hoşlaşıp, yüzün karar kalmasın. Durnalar, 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 can durnalar, durumlu durnalar. Mehriban vatandaşlar, aýdym, saz, sungat eserleriň ählisi dörediji tarapyndan näl, ýerini ýetirji tarapyndan tanalýar. Arkadaky prezidentimiziň saýasynda bugünkü günni ussatlarymyza giň ýol açyldy. Ine şonuň ýaly ýerini ýetirji ussat halipalarymyzyň, dörediji halipalarymyzyň biri Türkmenistanyň halk bagşysy Oraz Nepes Döwletnazarowyň dörejilik ýoly barada söhbet edýäs. Biz bular barada indiki söhbeti Türkmenistanyň halk artisti Paraha Şyhymowa geçirýäs. Birinji halipam Oraz Nepes Döwletnazar Maýykuly adına Türkmen Milli Konservatoriýada Oraz Nepes halipaň elini okamak bagtymy ýetir etdi. Oraz el halipaň sesine meňde ýatyň sesiň diýip şu Oraz eliň aýdymlaryny maňa başdan öwredi. Oraz Nepes halipa. Onun galy berse ýanky bu kamçy kompozitörler sahagan, pırlagan,
Yine köp halipalan aydınlarını bize öğretti. Sözlerini dürüst aytmakta halipa bize çin gap öğretdi da yani sözünü doğru aydın. Barca harp yanlışlarda bütün aydıma tesir ediyendir. Faragat zanlayıp şey halipa kan çin gap öğretdi. Dörden aydınlarım kan. Şolaram men özmem kan ananny öz aydınlarını men köpsini yerine getirdim. Şu sahna çıkmakam öňünden sen göňüňi açıp sen ruhuň bilen edici sözler diýip şagirdine solatlarym ünlüýetde. Halipa Oraz Nepes Döwlet Nazarov aramyzda mektep bolup ber. Parakadaga. Indi söhbet döşlüğümizin şu ýerine Maya Kuliýewa adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynda halipa hut özü bilen döredijlik duşu geçirildi. Şol duşuga şu ýerde sine delin ahlimiz bilelikde. Soň söhbetimizi siziň bilen ýene dowam ederiz. Türkmenistanyň halk bagşaty Oraz Nepes Döwlet Nazarowyň döredijlik duşugyna gatnaşmana geldik. Halipa bilen bir näçe ýyllap halipa şagirt bolup okudyk elini, halipanyň elinden bir näçe aýdymlar öwrendik. Türkmen milli sungatynyň bagşaçylyk ýolunyň iňçe tilsimlerini öwretdi halipa. Tapak wagtyna gelemizde halipa özüniň bir şowgully, bir gyzykly gurrunlary bilen bagşaçylyk ýollary barady. Sungaty barady, bir näçe gurrunlar edip biziň dünýä garaýşymyzy hasam giňeltmäne kömek etdi. Halipamyz bilen biz 1994-nji ýylda Türkiýe döwletinde de iş taparyna bolup geldik. Şol ýerlerde de halipamyzyň elmydama ýanymyzda şu halipa şagirt bolup onuň maslahatlaryny dinläp biz öz dünýä garaýşymyzy giňeltdik. 1995-nji 98-nji ýyllar aralygynda biz Oraz Nepes halipa bilen işleşmege meýeser etdi. Şo döwürlerde de ýaş hünärmen hökmünde halipadan bir näçe zatlar öwrendik. Ana şu gün halipany görüp şol döwürdäki bir süýji gyzykly güllemedi ýatlamana mümkinçilik döredi. Halipa şagirtlik ýoluna üns berýän hormatly arkadagymyda, gahrman arkadagymyda köp sag bolsunlar aýdýar. Hormatly arkadagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Parlayıp asmanı kalırken Hülkündürüp kümüş pendaranı Ayak çekmiyor olar mı yürenli Kıvrının ağzı sırtsa
zalim hayran Bülbülü yağda kalırken Gelir hayranlı zalim hayran Aklım hayran Bülbülü yağda Bülbülü yağda kalırken Maya Kuleýewa adynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyny Türkmenistanyň halk bagşyty Orad Nepes Döwletnazar bilen döredüçilik duşuk geçirilýär. Elbetde bu döredüçilik duşuk Maya Kuleýewa adynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýaş şagirdlerine hem görülemekde bolup durýar. Halypanyň ömür döredüçilik beýany barada giňişleýin maglumatlar eşitmek, diňlemek ýaş talipler üçin hat hem täsirli hem gazakly. Hormatly arkadaşlar, sungat we döredüçilik işgärleri bilen duşugyny Halypa şäherlik ýoluny ösdürmek barada medeniyet mod işgärlerine giňişleýin düşündürüş berýär. Şäherdi bolmadyk. Halypa bir miwesiz daragta deňelýär. Maya Kuleýewa adynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bir näçe halypalar tähmet çekýär. Biz hem şolar bilen bir hatarda tähmet çekýänimiz diýten begenlere buýsandyr. Halypalardan tälim almak, ýoluny, ýörelgesini öwrenmek biz üçin hem has hem gazakly hem täsirli. Sunwatyň ince ýollaryny, ince tiltimlerini öwretýän halypalar köp tawartyny aýtýar. Goý halypalaryň jan taw ömrü uzak bolsun. Bizim gözel diyarımızda hemişe aydym taldan owady ýanglanyp dursun. Mehriban gahrman arkadağımyza tawartyny aýtýar. Gahrman arkadağımynyň jan sag ömrü uzak, belentdaş aman bolsun. Ähli tutýan beýik tutumly işleri hemişe rowastlyklara wetlensin. Bahar gelse uçur benim ipeti köşür barı kurur güllerim Atma
Medeniyetimizin sanatyymyzyň haqqy onlary, hormatly arkadaşymyz bize halipa şähertlik ýolunu dikeltip berdi. Şol halipa şähertlik ýolundan ogralyp, ine biziň hem bilim alýan ojagymyz bolan Maya Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyny bir näçe halipalarymyz zähmet çekýär. Şol zähmet çekýän halipalardan bolsa biz ýaşlar oňyn bilim alýarys. Halipamyz Türkmenistanyň halk başçysy Oraznepes Döwletnazarov bilen dördüjçilik duşşugy geçirildi. Şu geçirilen dördüjçilik duşşugyna bir näçe halipalarymyz çykyş edip, halipa Oraznepes Döwletnazarowyň dördüjçiliginden bir näçe aýdymlar ýerine ýetirildi. Geçirilen dördüjçilik duşşugy biz talip ýaşlara özüniň oňyn täsirini ýetirdi. Halipalaryň bize goýan nusgalyk mektebini öwrenmäge giň mümkinçilik döredi. Medeniýetimiziň sanagatymyzyň haqqy onlary, hormatly arkadaşymyza biz talip ýaşlar şeýle döredýän uly mümkinçiliklerine jogap edip, geljekde ilimli, bilimli, kämil, watansöýçi ýaşlar bolup ýetişjekdigimize şu pursatda ynanýaryn. Adamın dokudu düzü bolunma, doyma yok yenide 10. gerek. Emma 10. dokuda Tayland, inson kudemeçin kültöye yürüp, yaştan arasında varlılar yerip. Boyun versinler yaşlığın yatlar, sonun bizim için kömüktür kömük. Karlar teriyete kinir olman, yenide uğrunda solurdan verip, dinlersin ağan karlar yerip. Bilmedikten mi ya karavanlıktan, durmuşta eğlende bir dişi telep. Karlar kayete kinelim olmaz, yenide uğrumdan solurcan gerek. Bize solcan köyler karlar gerek. İlimden gülümden taş olsun kutun, toyum bayramım hem iyiden gerek. Zuhalır bayramım gelişini bolsun, karnıfın söhbetim kurup. Toya bedev deryan karlar gerek. Komşuna ulu değil, komşuna kola, on millet olmana, mıdam dur emek. Görmeyen zadına, gözüm asmağa, bilmeyen zadına, vermeye kömük. Yaştan arasında karlılar gerek. Hep köpe yarap durun, nere olun olsa, yeni kıylım olsa, boyları giderek. İki temizlikten yeri saklasa, soğulara yaşlı beyaz, buluk. Ömrü koşan karlılar gerek. Halipalar ähliňizem gözül şaýat bolluňyz. Halipaň özü bilen duşukda bolmaklyk elbetde Maya Kuliýewa adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň taliplerine, ustad halipalaryna begenlerdi, buýsandyrdy. Paraha daga Şemşat halipa, siziň özüňizem gowzatlaň şaýady bolluňyz. Elbetde halipa bilen duşuşmaklyk, häzirem gowzatlar özünden öwrenmeklik hemmänem buýsandyrýar, hemmänem begendirýär. Paraha daga söhbetdeşligimiziň şu ýerine halipaň haýsaýdym ýerine ýetirip berersiňiz. Suatlyk bilen aýdyn var. Atawly halipaň hadyna gelip ýaşypyň sözüne käklik diýip bir odun aýdym var. Şonu ýerine ýetirip bereýin.
kanarını alan keklik mesken tutu yatsan bulun başında hayray hayray tuva gelir keklik mergen aylar bu serdan kuş olur onu görenlerin gönlü hoş olur kuşta boncuk yeri kaya taş olur zanza kediveye gülür kekilip gelir seyranla varin kaynanla aklım hayranla köy gülüğünü yanma sallar kekilip Parakada gatede can saglygar döwedýäs. Şähertliňiziň arasynda elmidama başyňyz dik bolsun. Oraz Nepes Halipa bilen ýene günlerde, toýly günlerde bir gow aýdymlar bilelikde öwrenip, şähertliňiziň arasynda ýerini ýetirip ýörmek size meýesser etsin. Sag bolun. Inni hormatly mehmanlar, söhbetdeşligimiziň ahyryna ähliňize can saglygar döwedýäs. Söhbetdeşligimize gatnaşdyňyz. Halipa barada ýaşy gowzatlar aýdyp berdiňiz we söhbetdeşligimiziň ahyryna şu hormatly prezidentimiň döredip beren Halipa şähertlik ýoluna bir alyp barýan işleňize, arkada prezidentimiň döredýän mümkinçiliklerine bir boýsunçylyk gurrunlagyny emeşdik. Medeniyet sungo diýişgärleriň hak gowanlary, gahrman arkadamyň jan sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidam rowaj alsyn. Şun kunýan Türkmenistanyň halk bagyşy Orada pedowna Nadarov Halipany arama zähmet çekip ýör. Munun meýläge bir janyň sag bolup Halipalaryň arasynda şähertleriň arasynda biziň aramyzda jan sag bolup beni kän ýyllar zähmet çekip şähert taýinlanmagyny şu pursatda arzu edýän bu saatlan biz hakynda dörejülik duşuklaryny geçirip bu saatlan bize goýulan sarpa döredýän mehriban gahrman arkadamyň jany sag bolup şular ýaly bir Halipa şähertlik ýoluny gahrman arkadam saýatynda munun meýläge bir waşlanyp dowam bolmaly tüýtürümni arzu edýän gahrman arkadamyň jany sag bolup toýdun toýarmak hemme begendirip gondurup toýa gatnaşmak meýesser etsin. Gahrman arkadamyň ýyly döwlet geler bolsa kitabyna da şu halipalaryň bir näçe hatyryna Oraz Nepes döwlet Nazar Halipa barada da bellenip geçilýär. Arkadamyz bize bir uly mektep bolup durýar Halipa şähertlik ýoluna. Şu pursatda gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan jan sag bolsun, alyp barýan ýyly ýurt bäkbetli işler elmidama rowaj bolsun. Biziň belli wagtymyz Oraz Nepes döwlet Nazarowyň ömür dörejiligi şoň şähertler hakkynda gowgowdatlar aýdyldy. Neşular ýalyk biziň halipalarymyza uly hormat goýan gahrman arkadamyza şu pursatda köp sag bolsun aýdýan halipa şähertlik ýolunda kelden gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun edýän işleri elmidama rowaj alsyn. Arkadamyzyň sunugata sarpatyny hormatyny her ýerdimizde görýär. Naşonal halipalary ýatlap
Bize şuncal mümkünçülükler döredip beriye arkadağımız, kahraman arkadağımızda köp sağ olsunlar. Yani hormatly arkadağımızın bütün adamlara ähmiýetli edýän bütün işleri elmydam rowaj alsın. Canınız sağ olsun halipalar. Sizin hemmeňize işleriňizde üstünlük arzu edýäs. Halipalara sadanlarlyk eden o sadanlarymyza da sağ olsun aýdýas. Şägirtleriňiziň arasynda elmydam eliňiz ýitip bolsun. Alyp barýan işleriňizde uly üstünlükler hemraňyz bolsun. Kerwen molum Pelwan halipa. Söhbetdeşligimizi bir gow aýdymlaryňyz bilen jemläp berseňiz. Yar ne sebepten çıktın ebediyen çöllere Keceven çekmeye yarab akmaya gerek Gamdelerin tenine can almağa utat Keceven çekmeye nermaya gerek Minnu at bilen eğer beyer bolsun şekil altından yetimidir bolsun Türkesi dokunan 10 hatar bolsun Keceven çekmeye nermaya gerek Yar olgurinin hovliye Yarım hovlisiye Şemalü fegilir yarab güllerin itiye Başına döneyine yarım tingliti Keceven çekmeye nermaya gerek Şabat aydadır Emundan armani Felek du şeylendire Yebeyle belani Soğudum parat etmedevi İnsanı gedani Keceven çekmeye nermaya gerek Nermaya gerek Keceven çekmeye nermaya gerek Çekmene keceven apmaya gerek Yaro nermaya gerek Alay kutlucumun bakarı dilvera dildarım geldi Hormana gelmiş bu kalay Abde hukam horum geldi Ailemin nağmadaçılar mehriban bulup açılavray Kim bilmez etmez kaç bile can dedi davrum geldi Al-Devri gittin almalı bir uçun yanı almalı Akıda koşu
bilenler geldi. Yerden kelin dağıdır, finanda aşığın dağıdır. Kol yetmedi yarım bağıdır, sakın ulfayır. Ha ha ya. Abdünden nukta hali güzel, hali tahirine geçer hali. Orhayla gelmiş bu hali, bugün vefadar geldi. Gelli gelli yavrum gelli ha. Gelli gelli yavrum gelli, bugün vefadarım. Orhayla gelmiş bu hali, bugün vefadar geldi. Gelli gelli yavrum gelli, formayla gelmiş bu hali, hakikaten var. Ha ha ya. Aydın olup, saz olup, mukam olup, ovaz olup aramızda görüllü mektep olan halifamız Türkmenistan'ın halk bağışçısı Oraz Nefes Devlet Nazarfın dörödön işleri aydımlar buğul kuvunlu ehlimizi buysonluya, ehlimizi begenliya, ediz vatandaşlar. Arkada prezidentimiz buğul kuvunlu halifalan dörödücülüğü arada öğrenmege, yaşlan arasında vaqt etmege ulu mümkünçülükler dörödüp berdi. Ine bizim şu fırsattan peydalanıp şular yal ulu mümkünçülükler dörödüp beryan. Türkmen sunğatımızın haqqı onları, qahman arkadağımızın, canının ta başının dik bolmağınardı ulap, aydın bolup qalaynatlı gepleşigimizin şu gedek kısanını geçirip tutoriyar. Yine de yayılımda, yaxşı günü didarlaşayansak, hoş, sağ olun.